Barda da inanmaň. Menem şagy kam. Boş emzige süýtdirýdi walanyň. Maňa doýan soň tanyş bilişdim. Asyl düşman ýatdyrýdy walanyň. Özüň götürmeseň syryň ýüküni pul görse lalaram gurlar ekeni. Entek atman kalar töhmet okuny. Hemme adam pek durýdy walanyň. Yalyňyşyp, ögrünüp durmuş ögrümün yar diýen ýaly geçdi ömrümün. Her gün hezili geçen ýaşlyk döwrümün soň eziýeti ýok durýdy walanyň. Durmuş gynap dert goýan soň adyma on soň nädip söýgü düşdün ýadyňa. Kän ananyp güler ýüzli adama oň ýüregi ak durýdy walanyň. Galyň adamdan näme? Baýlygyň gatyn. Günler geçdigiçe iýip dur etin. Allah'ım görkezýänçä soňsuz gudratyn. Men bu dünýä tek durýdy walanyň.